Assalamu alaykum hormatly izleyiciler. Öňüňize saglyk. Hormatly türkmenistanlylar. Soňky döwürler käbir eýindeşlerimin edip ýören siýasatyny görüp, menem gyrada durup bilmedim. Ve şu mesele hakynda öz synymy ve düşünjemi beýan etmeye size makul boldum. Ene soňky döwrü esasen şol dawata toparynyň özüne lider diýen, hatta özüne milli lider diýen, o Fransada döwründe Napoleon Bonapartiýaly özüne lider sumak oýnaýanmy, lider diýip nämetýänmi? Bir ýolbaşçy bar. Ýanynda Angliýa döwletiniň, Beýik Britaniýa döwletiniň Birmingham welaýetinde birazcık alkogol seriştilerini damağını saklap bilmeyen yan yoldaşı var. Şu ikisine ben sonra verecek olan. Siz Türkmenistan çayında doğamlı Türkmen halkı mitinge çıksın, Türkmen halkı mitinge çıksın deyip doğamlı halkımızı edil puş içine miyası yağlı, ya olmasa topun mermisi yağlı halkı gırdıracak olanız. Men şu iki tane lidera yüz tutmayısı ya. Siz bu eğindeşlerimizi, ildeşlerimizi, vatandaşlarımızı mitinge, protesta çağırıyorsunuz. Siz Türkmenistan'ın çayında neyle gorap bilyaniz şu adamları? Berdi Muhammedov hükümetinden. Şuları bir zatı olan yağdayından. Başına bir bela gelen yağdayından. Fransa'da demokratiya hükümetinde oturup mitinge çıkın, protesta çıkın demek juda ansat. Ya Beýik Britaniýada oturan Birmingham ene iznayda oturmayın. Ağzın bilene başlarsın hacet yerin bir olup durayım. Bundan sonra hem aydarsınız, ey sen näme edip bildin? Näme üçin gowuk etden galmaly etdiň zat diýipdi. Ýöne hormatly izleýiçler, siz birazcık syn edin şu adamları. Özlere biri Fransa'da otur, demokrati döwletinde. İngbersi Türkmenistan'ın pasolstosu Şotay'dan ba, ilçihanısı. Şotay näme üçin maşgalası bilen protesta mitinge çıkanak plakat çıkılan. Ya olmasa Angliýa döwletinde ilçihana var. Angliýa demokratiyada ösen döwlet. Näme üçin çıkanak bular? Halkımızı oda atıp özleri kıragan seredip, ay biz aydandık beýle boljagyny zat diýip.